Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 9-njy oktýabry Ada Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigi. Görüşmek diýäli bu gedekki gepleşik hökümet aktivistlerden şikayet etdi diýilip atlandyrylýar. Belki ýerleşlemizden käbirleri ay Allam Murat öz gepleşigini dinletjek bolup üýtüş guraty oýlap tapyp duruyor diýen ýene de diýip pikir edýän bolmagy mümkin bolýyn. Ýöne bu at gepleşigi ýürüte dinletmek üçin goýulan at däl, hakykatdanam Türkmenistanyň hökümeti biziň türkmen opozitsionerlerimiň işi bilen baglanyşykly dekdüň ýürüte beýan etdi. Oňa biz häzir ýeter gepleşigiň dowamyna ýene nişan sebäplerini garajak bolýan. Nämeden başlady? Bu näme bilen baglanyşykly umumyň ýadyňyzda bolsa soňky gepleşikleriň birinde men şu Polşa paýtagty Warşawada ýakynda açylan ýöne işi 2010 ýyly tamamlanan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ansal ölçegleri ady bilen geçirýän ýyllyk sammity bardy. Men gurrun etdim şol ýyllyk sammitam şu sentýabryň 26-syndan başlap oktýabryň 7-si aralygynda geçdi. Oňa da biziň emin raýat aktivistlerimizden hem insan hukuklaryny goraýjy aktivistlerimizden hem käbir adamlarymyz wekillerimiz gatnaşdy. Şo arada da men geçen gepleşikleriň birinde durup geçdim ýörüte. Ana şoňa gatnaşan wekillerden esas aktiv gatnaşanlardan birim şu Bolgariýada ýaşaýan aktivistimiz Anna Durdy Hajiýew, ol raýat jemgyýetiniň aktivisti. Anna Durdy Hajiýewiň aýaly Täjegül Begmedowa da Türkmenistan Helsinki fondatly insan hukuklaryny goraýjy gurama ýol başçylyk edýär. Bolgariýada ýaşaýan ýerinden. Şolaram ýydy gideril diýen ýaly näşe o besýän şu insan ölçegleri bilen insan ölçegleri atly konferensiýasynda ýydy gideril gatnaşyp gelýän wekillerimizden, aktivistlerimizden biri. Şu gedek bundan daşaram bilşiňe ýaly geçen ýylan biziň aktivistlerimizden käbirler gatnaşypdy şu ýylamyna şu konferensiýa DBT platformasynyň liderlerinden Murat Gurwanow bardy. Onuň naşary biziň blogerlerimizden edil şu konferensiýaň öz işine gatnaşyp çykyş etmese Nur Muhammed Anayf gatnaşdy. Ondan daşaram Türkiýeden şu gedek Kerim Ismailow ýani Direliş lakam bilen çykyş edýän biziň raýat aktivistimiz Kerim Ismailow ham geldi. Onam biz ýyllakunna getirip bildik. Şonuň Polşa olam çykyş etdi. Şular ýaly biziň aktivistlerimiz boldy umumyň näşde görkeýin Kerim Ismailow ham şu konferensiýaň soňky günlerinden birinde çykyş etdi. Ýöne buňa güwün ýetmeýän aşagyna kommentary ýazanlar boldy. TikTokda da çykyş eden käbir görebilmez şeýle diýen haramzadalar bar. Aýten näme ýüdüň o taýyklardyň seňle bilmiň sowadyň wamy diýip şoň eden çykyşyna atdakşak bollar ýöne Kerim öreýän gowy çykyş etdi. Men öýdüm hem haýran galdym. Tekstini özledipdir ýöne onu rus diline terjime edip beripdirler. Türkmenistanyň umumyň ýaşlaryň meselesine üns çekipdir. Türkmenistanyň umumyň feodallygynyň meselesine üns çekipdir. Şonam rus diline de gowy edip okap berdi, çykyş etdi. Ýene şoň rus dilindäki aksentine elbetde näme bilen ol Kerim illeşemiz Ors mekdebini gutardymy ýa o taýda bir ors dilini öwrenmäge mümkinçilik boldymy Türkmenistanyna. Soňra ma güni Türkiýe bardy. Türkiýede de ýagdaý boldum. Ýöne şoň ors dilini öwrenmäändigine de garamadan şo geçirilen şu öýüniň düzen teksti ors diline geçirilipdir. Ýöne şonu gowy edip okap bildi, düşündirip bildi. Ýöne şoň aksentine birazjyk dilinde aksenti bolan üçin şoňa güwün ýetmezçilik edip eýýän bar şu öýlerini opozitsionerler diýip atlandyrýan käbir haramzadalar eýýän TikTokda çykyş edip ýetişdi şoň diline at takyp näme işläp berdiň o taýda diýip beýlekleri şonu çağıranlara da näme edip tez utanaňlar bular ýaly bir sowatlar çağırmaga da diýip öýlere bir gelip bilen oklar sırtlaryny gaýraty çatyp üstüne de şo taýky her daýy edip bir ýol bilen şo taýky baryp bilenlere dinle atdakşak bolýarlar da. Öýdem şol bellik. Ağlam şol öýlerini opozitsionerler ýani aktivistler diýip atlandyr. Ýani käbir
Gölü bilmezçilik ediyen adamlardan gelýär da. Şolar ýaly neme? At takmaklyk. Inni bir gaty begen ýat başyma asmana etdine şolar ýaly ýigdimedem geldi. Inni şu taýda ýa-ki mesele dolanyp gelsek Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan beýan edildi diýdik da dün şol opozisiýonерler ýa-ni bir aktyw işlenmediň işi bilen baglanşykly ödemle şu Warşawada geçen şu konferensiýa bilen konferensiýaň çäklerinde bolan waka bilen baglanşykly Türkmenistanyň taşary işler ministrligi ýöri beýan etdi. Näme ýadyr barýas. Ni şol geçen gepleşikleriň bir ýerinde menine şu makalanyny görkezdim. Şu Türkmenistan Helsinki fondunyň saýtyna ýerleşdirilen ýa-ni adam ölçewleri boýunça Warşawada geçirilýän maslahatda ýüde çykan Türkmen insidenti, Türkmen wakasy diýip atlandyrlyp bir makala goýuldy 27-nji sentýabrda. Ola medil şogun bolan waka bilen baglanşykly nişdaýda görüşüňiz ýaly Nur Muhammed Annaýew edil şo konferensiýaň öz işine atlaşyp çykyş etmese de şoň daşyndan bir myhman ýok menne. Şo taýyp bardy, şoňa baran aktyw işlenmedi bilen duşuşdy, gürleşdi. Şo Türkmenistandan baran delegasiýa bilen gürleşmäge synanşyk etdi diýip ýadyňyzda bolsa men aýdandyr geçerki çykyşlan bir ýerine şo hatda şo taýda video da alyp ýetişipdir. Şolara sonra berýär. Şo sonra beren şünem ýa-ni delegasiýaň düzümindäki mehemeň bir iti mehemeň adam tydygan görünip dur sebäbi şol delegasiýa ýol başçylyk edip baran Şemşat Atajanowa diýilen aýal bir ýaşul aýalla şoň özüne sonra berilenne Täjül Begmedowa başda sonra berýär bolyn. Siziň soraňyza men jogap berip biljekler. Ähli soraňyza şol kolowluna berdiýip şol delegasiýa bilen bile baran şu Baýly Seyilov diýilen bir ýerini görkezýär. Olam bir ýaş oglan. Bir 30 ýaşa näler şol oglan ştaýda şoň suguratyna alypdyrlar täjürläbi. Şu ak papaklam şu bir ýaşly şu delegasiýa bilen baran inha bilen şol delegasiýaň başlygy Şemşat Atajanowa diýilen bir gartaşan aýal oň ýanyna şol oglan ýani şu 30 ýaşanam däldir şu. Golowna telefon tutup dur onu şu Baýly Seyilov diýilen. Ana şu Atajanowa diýilýänam şunu görkezýär da bar soraňyzy şuňa beriň diýär da näme üçin sebäbi şol ýörüýti şu baran delegasiýaň agdalarynyň her ädimine gözegçilik edýän wekil şol olam mehemen adam Milli Howpsuzlyk ministrliginiň wekili şol ýörüýti berilýär. Indi şu taýda sonra gözekýär da näme üçin ol bir antak agdyndan süýdüň ýeti gitmedik diýilýär da şon ýaly ýaş ýetginjeklere ýaş oglanlara şu agdyndan süýdüň ýeti gitmedik yaş oglany şo taýy berýärler. Şo delegasiýa gözegçilik etmek üçin näme ýaşly adam tapylmadym kabir durmuş tejribesi bolan diýilen sonra ýa-da çykanlar şol men şo Türkmenistanyň içindäki käbir synçylar bilen pikir alyşyp gördüm da şu mesele barada habarlaşyp duran käbir adamdan maňa. Şolar aýdýar da şu gün ýa Türkmenistanyny diýä şol daşary ýurdun okuwjaýlaryny götürüp gelenem bolsa şol ýaşlara diýä ulu rol berýärler diýä. Öldürem diýä şol ýaşullardan hem beter şo ýaşlar diýä şu urdu ýeten öldüre diýenler diýä ýa gitana telpek getirdiýen kelle getirýänler bol hyzmat edýär diýä da rejime. Öldüm gödüňe getirin şolaň diýä köpüsi daşary ýurdun okuwjaýlaryny günwataryň hem okuwjaýlaryny götürüp gelenler diýä. Şuna mullaka sonra ödere diýär da birine aýdýarsa geljekde birden bir de ýol açylyp daşary ýurtdaky aktivistler barsa opozisiýonerler barsa birine bir demokratik jemgyýet gurjak bolsak biz odol köýüne nesillen dynyp şolary çetleşdirip günwatarda da hatda daşary ýurtda demokratiýany gören, daşary ýurt durmuşyny görüp durmuş tejribesi bolan şolaň bilimini alyp gelen ýaşlara ýol berer, şolaň güýji bilen gurur diýär. Bu bolsa häzir görüp oturýar bolan içindäki şu gatlar heýnawet duran adamdan öldürüň aýtmagyna görä şol adamdan başına şu gün adamdan ganyny sorýan, halkyň ganyny sorýan esasy näme güýç şol ýaşlar diýär. Şu öýden şol diktator rejime gullyk edip şoňa hyzmatkarlyk görkezip beren şeýle bir janipkeş ýaşlar bar diýär. Şolar diýär halkyň ganyny içýän. Şolar halka ediyet berýän. Öýdem şu şeýle bir diýär tutan ýerlik bilen görellik görkezip bir ýerine getirýär diýär şol ýokurdan gelýän görkezmeler. Yine gaýta diýär ýaşullara gerek gelenine birazjyk düşünjük bolýar diýär da bir durmuş tejribesi bolup bir näýlem bolsa birazjyk erehimdarlyk bolýar, adamçylyk duýgusy bolýar diýär bir ýaşlyk adamlarda bolýar.
Yaşlar edildiye robot ýaly ya zombi ýaly ya bir programmerlenen ýaly bor öýlerine de duýgu adamçylyk duýgularam ýok diýär. Şo berliýär bir nähil görkezme berildi şonu edil artykmajy bilen ýerine ýetirjek bolup bir jan edýärler diýär. Indi men şol meselem näme şun gowy ýa bu şu cemgetimden esas problemlerinden biri. Gelecekte şu bizim cemgetimizi ütletmeli. Şol yaşlar bolar şolara bil barlar diye solin. Şolun öyle şon ýaly bolsa onda olar bilen niýet gurmaly ilen sonra bir çykýardy. Olar bilen niýet gurmaly onda. Şolun öýler şon ýaly karrum pirlen ya karrum pirlen ýa bolsa şolun öýler şon ýaly halka şeýle doň ýüreklik bilen rehim sizlik bilen şey dar ýa bolsalar. Onda biz onda kime bil bağlamaly? Ne şu esas sorulan biri. Ana şonun biz ine şu ýa şu baýly seýlif diýil ýa şu yaş jik-jikingem hereketinde gördük. Onam näme de gördük. Şo taýda Nur Muhammed Naif'in günäse näme? Şoňa sora berýär. Ýolda bar ýa ka ödem Türkmenistanyň resmi delegasiýasynyň agzasy bol. Oňa sora bermäde haky bar. Oň sesini ýazmaga, video düşürmäge de haky bar. Sen hökümetiň biziň hökümetimiziň resmi delegasiýasynyň wekili. Hawa senem ödem adam hukuklary boýunça konferensiýa gelýän adam hukuklary barada şo taýda hasap bilen çykyş etýän wekil diýmek saňa adam hukuklary bilen baglanyşykly haňa sora bermäge biziň raýatlarymyzyň haky bar. Da hatta ketek jurnalistler blogerler hem hakkı var. Men onu geçen kepleşikimde de aýtdym. İslendik delegasiýa geldi şu ýurtlara. İslendik adam şolong ýanyna barýar şolary surata dalýa, video dalýa, soragan berýär şolara hiç kim şonu etmeýän diýen zat ýok. Sebäbi resmi delegasiýa. Sebäbi saňa resmi hökümetiň wekili hökümetiň saňa islendik adamy sora bermäge hem surat almaga da video düşürmäge de hakkı var. Sebäbi sen jemgyýetçilik adamsy. Näme üçin? Sebäbi sen jemgyýetçilik adamsy. Sen cemiyette sen gizlenmeye hakkın yok. Cemiyette de sen surat almaya da hakları var. Video düşürmeye sana sonra vermeye de hakları var. Ana şol hukukundan peýdalanýan Nur Muhammed Naif şu delegasiýaň ýygyna düşüp daşary çykanlaryna ýanlary bilen gidip sonra berýär kamerasyny açyp bolýar. Şo taýda hem ýygyna dolanyp gaýdyp şo ýanky baýly seýlif diýilýär. Şo ýanky o beşiýän şo konferensiýasynyň howpsuzlygyna o jogap berýän. Ýanky Gora gullugyna şikayet edýär. Gora gullugynyň başlygam gelip ýanky videoň pozdiýär. Olam hem kanuny ödýär. Bolmasa öýde şol Polşaň raýatydyr şol adam bolýan. Şoňa ödem eýýän şo benim diktator rejimidim sarapyna çykyş edip şoň ýanky videosyny pozdurýar. Ýöne şo gowy zady şo bizim ýangy şugun belli boldy dekdüň. Şo saklanyp galypdyr şo videolar. Sebäbi şo Nur Muhammed desine şonu surata şol alan wadyna şonu videoň düşüren wadyna käbir aktivistlerden käbirlerine şonu iyi berip ýetişipdir. Ana şonu soň bizde täze eden allygyny şonam bize häzir şunu efire berýär. Şu gepleşigiň soňunda şonam görersiňiz şo Nur Muhammediň alan iki tane gyýtgaçyk videosyny. O ýöne şo taýda gyýnandyrýan ýeri şol ýanky baýly seýlif diýilen baýly seýlif. Şo taýdan iki taraplaryň tutulýar da. Aktivistlerimizden käbireler aýdýar şoň familiýasy seýlif diýär beýlek biri seýlif diýär da. Şoň üçin ýöne şol nemäňde seýlif diýip gidipdir da. Täjül bermedi baň saýtynda. Şo baýly seýlif şo taýda näme diýär şonuny poddurýa şey diýär eýdýär beýdýär. Ýöne şo saklanyp galypdyr. Bir şon berýär. Şo taýda ýöne şoň haýwat atan ýeri bar da. Şol alınmandyr da, alyp ýetişmeýändir. Nuri. Şo sen daşary ýurtda bolsaň sen Türkmenistanyň raýatysyň, sen baryr biziň elimizdesin. O sen aýalyňam çagaňam biziň elimizdedir diýilen ýaly haýwat atýar da, şo taýny alyp ýetişmeýändir da, şo öýdara gurrundeşlikde şonu diýdi diýär da. Ondan soň ýoňa aýtdyk, şonu pozdurýarlar, şo videony pozdurýan soňam ýankyň wekili bar, şo ýanky Gora gullugynyň başlygy ne şol adam. Tamam diye öyle yandan damarını varıp yani anladır daha ceyflen doğru da düşüyor. Yine şu adam şu podduran. Şu Gora gulluğunun başlığı şu yankı konferansiyan Gora ona bu cevap veren adama mine şu. Tamam diye kaptanımda duruyorum diye bizim kaptanımda duruyorum. Hava doğru da düşüyor. Kolhan gelin mene karşı değil. Diyorum doğru da düşüyor. Yöne ona da garamazdan şu doğru da düşün böyle yılgıran olup mülayim taraf bizim göğünümde yaracak. Kolluğunun ya bağırır.
Barıp soň polisiýa arda berdiler. Hada Nurin beren şo gyýtgyjyk ardasynyň hem şutady mazmuny üçin ýa-ni polyak dilini ýazylan ýürüte nomeram ýa hatawada alınan ne bu taýda ana şol baýly teýiliň hereketi barada şikaýet edýär da. Şu 28-ne 28-nji sentýabrda berilen arda şo polisiýa. Ýöne 27-sine Murat Gurbanow hem şaýat hökmünde arda berip gaýdypdyr. Şo polisiýa departamentine. Indi bulam şu Türkmenistanyň hökümetine baran bolmaly, ýa-ni ardan netijesi barada belli edilen bolmagy mümkin. Şolara duýduruş berilen bolmagy mümkin. Sebäbi Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi hem alada galyp dik dün şo bolan waka bilen baglanyşykly press release ýaýratdy. Ýa-da oňa ýetýär. Indi ýöne o taýda diňe şol anyk agdalmasa da ne şu waka şunu ýaly bolly zat diýip agdamasa press release umumyň şol bir diýabraýdan düşürjek bolunan ýaly hereketler edildi. Hawa biziň käbir raýatlanma tarapyndan daşary ýurtda ýaşaýan şol ýaly görüň edilýär da. Indi görýänmi edil polisiýa öňe şoňa ýeçilenni jogap bermeýänler. Şu wada çeninde men Nur Muhammed bilenem gurlaşdym bolyn. Ýok diýär men polisiýada kontaktym bolmagy ýene men ýene çen çagyran oklar diýär. Näili reaksiýa bildirdiler, näili netije çykarly. Hawa nähil çäre görüljekmiş şu barada maňa hiç maglumat berilen ok diýär da. Ýa-da fakta bulaman no şu Polşa häkimetleriniň umumyň içeri işler ministrliginiň kemçiligi, onuň ýüdüg aralygy arda berildimi diýmekden arda berene bir jogap ber. Hawa nähil çäre gördüňiz? Iň bolmanda bir hat uratdygyny Türkmenistanyň hökümetine hawa belli etdiňizmi? Beýtmäň diýdiňizmi iň bolmanda bir şonu bir aýtmaly. Belli däl la, ýöne bir zatlar edilen bolmagy mümkin şo diplomatik kanallar üstü bilen daşary işler ministrleriniň arasynda belki bir hatalşma bolsa bolandyr. Bolmasa buny ýaly reaksiýa bolmaýar da press release derejesinde Türkmenistanyň daşary işler ministrligi tarapyndan. Ýöne men diýjek bolýany indi şol näme gelýär, press release gelýär. Şondan soň ne bular delegasiýa gaýdyp barýar. Ha düýnem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň saýtynda şunu ýaly press release çykýar. Onda näme diýilýär? Şu taýda ne? Şolaň öýlerin aýdyp oturýarlar, boyun alýarlar, şo delegasiýa uradypdyrlar. Öň hem diýe habar berilýär, ýaly Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň wekiliýeti iş tapary bilen Polşa Respublikasynda boldy diýär. Ol ýerde ol Warşawa şäherinde bolan adam ölçegleri boýunça Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň her ýylky maslahatyna gatnaşdy. Maslahatyň dowamynda adam ölçegi wagtynda diýär halkara hyzmatdaşlygynyň esasy meseleleri, demokratik institutlaryň ösdürilmegi, çydamsızlygyň we hukuk kemsedilmeleriniň türlü görnüşleri, gender deňliginiň meseleleri, adam sewdasyna garşy hereketler, migrasiýa, adam hukuklary bilen adam hukuklary, bilim uğruna bilelikdäki taslamalar we şoňa meňdeşler aral maslahatlaşyldy diýär. Awa maslahatla bellenişe indi bular näme? Bir tarapdan ögünýär. Şutada ünslerin näde ögünýär? Maslahatla bellenişe ýa Türkmenistan halkara hukugynyň tasdiklanan ülmelerini diýär gödegünde tutup milli milli kanun çykarjy ulgamyny kämilleşdirmek we özgertmek boýunça maksatlaryň işleri geçirip diýär. Ay bula ine şular ýaly hyzmatdaşlyk edýär. Teret bular näme bilen ögünýär şular? Biz diýär milli kanun çykarjy ulgamy diýär kämilleşdirmek we özgertmek boýunça maksatlaryň işleri geçirýär. Her gedek bular Türkmenistanyň wekili hökmünde daşary ýurtlar bilen, daşary ýurtlaryň wekilleri bilen duşuk geçirenlerine de, daşary ýurtlarda geçirilen konferensiýalere, maslahatlara gatnaşanlara da sonra berilenne adam hukuklary boýunça siz näme diýýäňiz? Raýat jemgyýeti boýunça siz Türkmenistanyň hökümeti siz näme etdiňiz diýip sonra berilenne bular näme diýär? Biz diýän kanunçylygymyzy kämilleşdirýär. Ha bu näme kanunçylygy kämilleşdirýär? Ine biz diýär adam hukukları meselesi barada neşler ýaly täze kanunlar kabul etdik. Ine biziň kanunumyzda şoňa ýol berilýär, buňa ýol berilýär, ýygnaklara da parça döretmäge ýol berilýär. Raýat jemgyýetine degişli guramalary döretmäge de ýol berilýär. Ha bu demonstrasiýa geçirmäge de ýol berilýär. Antan hukuklaryny biz gorýar, aýallaryň hukukyny beýdik gorýar, şahagaryň hukukyny beýdik goramaly. Ine şu barada ine biziň kanunlarymyz bar diýär. Olar näme diýär? Kanunçylygy görkezýärler. Şu kanunçylyga girilen üýtetmeler görkezýärler. Hawa bir tarapdan heretsem
kanun wagtynda alsaň men öňem gepleşikdim daý diýerim. Dani Türkmenistan konstitusiýasyny alsaňam gullýal konstitusiýasy bu adamlar hakykatdanam. Kanunlarym hatda gurama döretmäge de hatda opozisiýon partiýa döretmäge de ýol berýär kanunlar bar. Ýöne iş ýüzünde şolaň hiç ýerine ýetirilen ok. Bolýar da o kanun döredipsiň hemde, kabul edipsiň de. Ýöne ol işlemesiň peýdasy näme? Olaryna diýmek näme şol kabul edýär? Näme ne şular ýaly ýygnaklarda endi ha biziň eden işimiz diýip görkezmek üçin şonu kabul edýärler, şo kanunlary. Ine biziň kanunymyzda ýazylygy dogry biz şoňa kepil ýetişýär, biz şonu goraýar diýe adamlaryň hukugyny ha biziň kanunymyzda şo aýdylyp dura diýe. Emma ol ýygnaklarda esasy nägelik bildirilýär, näme üçin nägelik bildirilýär? Sen kanunyňda şo zat ýok diýilen, ok hiç bir şonu aýdan ok senin kanunyňda şo zat ýok diýip. İş ýüzünde şo zatlar ýerine ýetireňdir. İş ýüzünde öz raýatlaryň kanun hukuklaryny goraň da şonu üpşin edeňdir. Ana adamdan çıkış etmegine ya miting geçirmegine deme protest geçirmegine ýol berýär. Ya erkin pikirlerini ýurdun gaziýet jurnallaryna, telewizioniýasyna aýtmaga ýol berýär. Ýok, ýol berýär. Ya alternativ ýol başda garaşsyz partiýa diýerýär. Garaşsyz gurama diýerýär, gurama bamy? Ýok. Hemmeti oýunjak partiýa bir 3 tane partiýa bar. Olam göz üçin döredilen. O erkin saýlaw geçirilýär, şo taýda alternativ beýaslyşyk ýagdaýda erkin saýlawlar geçirilýär. Ýok, ol kandidatlar diýip gapdalyndan goýup berilýänler hem ýöne oýnatdylar göz üçin. Onu hemmeki şey ol dünýä jemgyýetçilerim görüp oturýar. Ana şonu hatda ana şu edekki maslahatda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň OBSE-däki wekilem tankytlady, şo Türkmenistanda mart aýynda geçen prezidentlik saýlawlarym demokratik prinsipler boýunça geçmedi diýdi. Olar ýaly tankydam aýdyly ýa-ni käbir biziň aktivistlerimiz, blogerlerimiz bilen beýýär şondan ullukan bir ýatap ana Amerikada şonu paş etdi ýa kabul etmeýändigini aýtdy diýip. Ýok, Amerikan OBSE-däki wekili aýtdy. Demokratik prinsiplere laýyk gelmedi, şoňa laýyk, şoň düzgünler boýunça standart boýunça geçirilmedi diýip belli etdi. Ýöne Amerikan hökümetiniň derejesinde biz şol saýlawlaryň, prezidentlik saýlawlarynyň netijesini kabul edemzok diýilen beýanat ýok hiç ýerde. O OBSE-däki wekillimek ol aňyrdan Bidenin pikirini aýtdy diýmeklik däl ol. Eger Bidenin pikiri bolsanda Goş departamentde ýa-da Daşary işler ministrliginiň derejesinde beýan etsinler, aýtsinler, biz kabul edemzok diýsinler. Beýleki ýurtlaram diýsinler. Goý Britaniýada diýsin, Germaniýanyň Daşary işler ministrligi beýan etsinler resmi. Ýok, bular näme diýär? Şo ýygnaklarda öz wekillerine diýdiren bolýarlar. Olam bir ýene şo öň kaýdyşym ýaly 2 ýyllyk bir oýun ýaly. 2 ýyllyk oýun ýaly, 2 ýyllyk oýun ol. Kiçirak derejedäki öz wekillerine aýtdyran bolýarlar, emma uly ýokary derejelerde başgaça hereket edip oturýarlar. Hyzmatdaşlyk edip oturýarlar. Birek ýerege delegasiýa berip oturýarlar. Ana ýakynda Amerikan delegasiýasynyň wekilleri bardylar, Türkmenistanyň hökümeti bilen gepleşip geçirip oturýar. Ona men gepleşiginde görkezdim. Öleminde har wurdan gep bular hyzmatdaşlyk etjek bolýar. Türkmenistanyň neýtral ýa bir taraplyk statusyna da garamazdan indi bular Amerikan Birleşen Ştatlarynyň goranmak ministrligi bilen Türkmenistanyň goranmak ministrliginiň arasynda hyzmatdaşlyk barada gurrun edip oturýarlar. Amerikan Milli Gwardiýasy bilen hyzmatdaşlyk etmek şol türgünleşik geçmek. Beýdimek näme? Türkmenistanyň repressiw rejiminiň polisiýa güýçlerini Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Milli Gwardiýasy indi tälim berjek. Şo arada da Türkmenistanyň öz resmi saýtlaryny maglumatdy hökümet taýtynda. Billämdir onoklar şon ýaly hyzmatdaşlygyň boljakdy. Ine hani onu Günwataryň hökümetiniň derejesinde ol saýlawlaryň netijesi kabul edilmeýän bolsa, o näde onda Türkmenistanyň hökümeti bilen ol Amerikan hökümetiniň wekilleriniň arasynda gepleşikler geçirilipdir. Men şonu aýtjak bolýan, şu guramalyň derejesinde şolar ýaly oýunlar oýnalýar, birat tankytlamaga şo guramalarda ýol bermeli, platforma döredem bolýar. Biziňkiler hem görgüller bar ýa-da ýürejiklerini döküp gaýdýarlar, indi 30 ýyl bäri şo maslahatlara gatnaşyp dürli ýyllaryň dowamynda dürli biziň wekillerimiz bardylar. Raýat jemgyýetimiziň wekilleri, insan hukuklary goraýjy aktivistler bilen bardylar. Ruslan Meatiw, Farid Tuhwatulin, başga da bir giden adamlar, gat köp adamlar bardy. O dinlenilýär, belli edilen bolýar, ýöne hiç il netije ýok. Ahir iş gazda gelek gelende
Ana diktatör rejimine karşı hiç sanksiya da yok. Olong bank hesaplarım dondurulun okun vatardaki hiç çare görülen ok. Olong beyarik gelmeklerine gadagançılgam giyirilen ok arkayın giyirip çıkıp diyorlar. Feyaket edip diyorlar. Ana şol men şoň şunu aýdýanda bu zatlar aňyrty ýene boş bolup çykýar. Näme şunu edilýär? Ha we bizde demokratiýa bar diýilen bir düşünje döretmek üçin, biziň gözümizde çöp atmak üçin, biziň gözümizde boýamak üçin edilýär şol zatlar. Bizim eminde am halkımız eni de çennem anlan diyor olan köp gökiller eni de ay haçan bir de kömök ederler ka Allah'ım rada ay sana yazsınlar ya yazsanlar şu gün vatar yurtlarının hükümetlerine bizim bu problemamız çözüp vermez mi ka batış gör koymaz mı ka o diyen 30 yıllar edilmediği işi 31. ile değerler mi ka diyen bir kelleňi işte deň diýenler şoň üçin näme üçin daşardan bir ýere gelip etmeli şo nemeňi goýuň diýenler şo häýat etmeli. Şu kimdir bir nähilli bir daydalar, o galstuk kulca yenilce pidjekli gelmeli, o eginleri penjekilce bir salihatly adamlar gelmeli, sizin meseleňizi çözmeli. Bunun öz problemleri özlerine getirip bizdeki var olan problemi ýaly bularda da problemi adil çözjek bolsa adamdan hukukyny gorayan bolsalar ülke bilen öz raýatlaryň hukuklaryny gorasynda görkezsinler köp bagatda. O zatlarım betadeden tek görkezlen ok. Näme bu taýda günne aşana demonstrasiýa, protest demonstrasiýalaryna hiç dyngysyz geçirilip otyr. Germaniýanyň günne aşa protest, adamlar protest çykýar. Ene Çekiýede meň ýaşap oturan ýerimde. Adamlar günne aşa protest çykýarlar. Hökümet ha o proteste ýol berýär. O aralarda pandemiýany bahanalap ýol bermedi. Häzir ýol berýär, bolýar. Häzir ullukan karantin düzgünü ýok. Çykyveriň diýär. Bu gurullarym şikayet edýärler. O biziň toğumda pul yeterýärli bolmady, gadymyzda pul yeterýärli bolmady, aýlyklarymyz pes, aýlyklarymyzdan ýaşarýarly bolmady, aýlymyz galdyr. Biziň hal ýagdaýymyz galdyr. Biziň pasobiýamyz, şagylarymyň pasobiýalary ýetenek. Her gatul ulu problemler var. Häzirki soňky gymmatlaşlyklar bilen baglanşykly hatam adamdan ýagdaý agyrlaşdy. Ýöne şu öz raýatlarynyň problematyny şu meselede çözmäne oturan hökümetler indi baryp Türkmenistanyň halkynyň açorluk ýagdaýyna üns berip biziň hal ýagdaýymyzy gowlandyrar diýýär. Şu çynownikler şular bar. Yo, bu taýda da görüş halk bilen şu çynownikliň arasynda diýär. Adaty halk ine biziň tarapdarymyz. Olaň terdem edip biziňki ýaly. Olar bir de düşünýär. Emma bulan çynownikler şu taýdakylar. Biziňkilerden kän tapawut ýok. Diňe bir tapawut bar. Halkyň öýde şolardy integam kontrollukda taklaýar. Şolardan erk berip ýokardakylary integam geljek gepleşiklerden aýdar bu taýdalar. Bu taýda nähili korrupsiýa, hähel gowşatsaň şo halkyň öýde şo kontroluny gowşatsa, nähili korrupsiýa işlerine bular ýol berip otyrlar. Jenaýetçilikleri çynownikler arasynda. Ýöne halkyň öýde şonu taklaýar. Ýene de aýaga galyp demonstrasiýa, gödөгçilik edip, tanqid edip. Emma bu çynownik diýilýänden ol ýugrumy bir adamlar, şonu bir çoňa düşünüň. Çynownik Afrikada da şo bir haramzada çynownik, Günwatarda da şo bir haramzada çynownik, bularyň eline häkimlik ýetse, bulan gebadýa. Bulan zanny üýtdi ýa. Eline häkimlik ýetse adam diýilýän tapawdy, ol Günwatar bolsun, Günnowar bolsun tapawdy ýok. Şoňa adamnyň öýde, halkyň öýde kontrolluk etmese gidýär şolar. Diňe bir tapawdy ba? Şu taýynyň öz halkynyň aktivligi bilen biziň halkymyzyň aktivligini tapawdy. Bu taýda halkyň öz aýaga galyp, tehel biri aýagyny gyşyk basyp ýa bolyn gok tuturyp zat edip şolaň kemçiligini görkezip demonstrasiýa çykýarlar. Hökümetem näme demonstrasiýalaram basyp ýatyrýar bolmasa dubin köwlenim ýenjip ýörlerine. Germaniýada, Gollandiýada men öňüm görkezim. O fermerler görgüllerini häzir itwata göda ýanky agarar ýaly bolýan. Şoň üçin çykýarlar, bolýan şolar ýenjip otyrlar. Ana Gollandiýa polisiýasy Britaniýada günne aşa ýenjip durlar. Näme üçin? Sebäbi olara da ýakan ok şu ýokardaky häkimiýetleri. Günne aşa çykyp durmak, halkyň talap edip durmak, kemçiliklerini ýüzlerine basyp durmak olara da ýaranok. Ýene de gaty juda çakdan aşa gidip bilen ok hemmetin ýa türmäge basyp zat edip ýörenoklar ýa atyp ýok edip ýörenoklar. Näme üçin? Sebäbi olar näme bolsa biz demokratik döwlet diýilen ýüzlerini saklamaly bular. Şu ady saklamaly. Ola ady saklajak bolsam, juda çakdan aşa göz çykkynç bir gadaply hereket etmeli.
Onam gidirmejek bolup şo imişlerini saklajak bolup bular ýokardaky görgüllü haramzadalar onu görgülleyjek bolýanda. Ol haram, olaram şo haramzadalar. Bular ondan şol heme çykyşlara ýol beren bolýarlar, ýöne edilýän talaplara berja eden oklar, halkyň haly ýagdaýyna gowrunýan oklar gün günden hem ýaramadlaşyp gidip barýar. Men bunu näme üçin aýdyp otyryn? Men diýjek bolýandym, adam şu taýdaky demokratiýa, şu taýda bir demokratiýa bar bolsa, şu taýda nähildir bir düzgün tertip berja edilýän bolsa, şol çinownikliň iş üçin, şol çinownikliň şol zatlary edýän üçin, ýok. Halkyň şonu talap edip saklap duranlygy üçin. Halkyň şol zatlary saklap duranlygy üçin tütün bolup şeýdi. Çinownikleri erkine goýsa şu taýynyň halky. Şularam biziňkilerden hem beter bolýar. Indi şu çinownikler gelip bizim ýurdumyzda halkyň hal ýagdaýyny gowrandyrmaly diýip düşünýän adamlar bar. Menim şoň şunu aýdyp otyryn. Öýdi ýurtlarynyňky ýagdaýa şu öýdi ýurtlarynyň halkynyň edýän talabyny ýerine ýetirmeýänler. Barıp haýdyr bol dünýäň o çetinläki bir Türkmenistan ýen ýurda baryp şo taýynyň halkynyň hal ýagdaýyny düzeltmeli. Men şoň şo illüziýany bir azajyk taşlaňda sizem şu taýynyň halkynyň görüllüsini eýerin diýjek bolýan. Çinowniklerinden hantama bolmaňda şu taýynyň halky näme diýär? Nädip gazanypdyr, nädip saklaýar şu taýdak bar bolan iň bolmanda şol adaglykyny gowrup goýa bolsa, nähili bir düzgün işleýän bolsa, şonu işledýän şu halk öz aktivligi bilen. Halk gödäwçiligi diýen zatda, narodny kontrolli. Şolary ýaly zat saklaýar. Ana biziň halkymyzda şo ýetenek, biziň adamlarymyz şo aktivligi öwrenmeli. Biziň adamdan bunyň aglabaty näme? Ýöne aktivizm sözünden gorkup ýör, aktivist sözünden gorkup ýör. Şu taýynyň ilatynyň her biri aktivist. Her biri diýen ýaly aktivist. Sebäbi jemgyýetiň problemasyna bir park seredenok. Aktivor özlerini aktiv alıp barıp demonstrasiýa gurulýar, algap barýarlar, çykyş edýärler. Hersiň elinde plakat bar. Hersi öz pikirini aýtmada gorkanok. Şagyr edýär. Her biri diýen ýaly aktivist, özlerini aktivist ýaly alyp barýar. Öldürem şoňa bolaýmaly zat diýip düşünýärler. Biziňkiler nähili? Aktivist diýen söýdüň özünden gorkýarlar eýe. Oho sen öz hukugyň gorap tehel hereket etseň sen eýem aktivist bolýan. Sen onu özüňe dakynma, şoň öz eýem aktivistim. Şoň üçin şu taýda halkyň görünlesini eýerek etdiň adamlar burada jygan bolsa öz ýagdaýlaryna görä talap edip urwasaňyz, bu seniň hemmeňiz şo taýda türmäge basjak bolýar, ýok. Üşürak hareket etseňiz, yerli owa sebepden talap et. Yerli etrap häkimiyetinden talap et. Vilayet häkimiyetinden barda talap et öz hal ýagdaýyň baradaky ýetmezçiliklerini, problemlaryň çözülmegini. Bu seni şo vilayet häkimi alagatdan türmäge basýarmy? Şo bolmajak zatdan amma ýok howpdan gorkup otyrlar. Ýok howplar öz kelleňizde döredýäňiz birden baraýsam ýygyna aýtalar. O siz köplürak bolup barsaňyz bir 20-30 tane adam bolup ýöne şikaýet edip barsaň ho. Sen o diýme şo diktator gün bolsunam diýme, serdar ýok bolsunam haramda gün bolsunam diýme. Sen konkret anyk problemaň bilen bar. Problemada başdan agdyk özüňiz bilýäňiz o problemaňyzy. Şolaň çözügi üçin barın depeläp duruň şolaň gapasyny. Ýöne şonu köpçülikleýin etmeli. Ýeki adam barsa, ýeki adam işini görýärler. Ýok etmäň satan. Gorkulmaň satan. Emma bary ýogy 10-20 sany, 30-40 sany adam bolup ýüşäk etdiň, ýok biz bir hökümet agdarjak bolam, ýok ne bizim şunu ýaly problem bar. Bu şunu bitirmeseňiz biz gelerdir, ýani bitýän bitenok. Bitýär şol. Ýöne halk tarapyndan şolar ýaljak bir garaw görmeseler, şolar ýaljak bir garşylyk görmeseler, şolar ýaljak bir talap görmeseler, näme şunu problema düzeltin? Nädip düzeltin ol? Şoň şunu aýdýanla, uğruna goýberdim. Uğruna goýberdim o jany ýatyp ýer köýjän, ýa. Şu taýdaklara uğruna goýberdim, şonu edýärler. O taýda siz ýem uğruna goýberip otyrdyň. Ondan olar näme şunu etmediňler? Şonu ýaly wezipe eline ýetýän adamyň gebadya, zanna adya. Öden bilen okşon nädip adyanny. Şolar adyrman haklamaly kim? Siz. Şolaň dermany siz. Asinem şonu edýäňiz. Niýe ýanky mesele, indi ýanky hatda dolanyp gelýär. Indi şu başynda bular şuň bilen ögünýär, ýanky ne biziň kanunumyz bar, kanunçylygymyz bar. Indi şu 3-nji abzatynda näme başlanýar? Ýanky Warşawa konferensiýasy hakynda. Indi bular näme ýaly başlanýar?
Türkmenistan'da Aşary İşler Ministrliğinin. Muňa garamadan niýe? Ine biziň diýişler ýaly şäherlere gatnaşyp berýär, şolar ýaly hatabatlar berip berýär. Ine biz kanunçylygymyzy üýtdip ösdürip berýär niýe? Muňa garamadan maslahatyň dowamyny käbir şahslar duşuga gatnaşyjylaryň öňünde ýurdun awraýyny deper ýetirip, ýagny türkmen wekiliýetine psikolog taýdan basyş etmek maksady bilen Türkmenistana degişli bir näçe subyektiv, öjüktürji mujabat atmagy we bir taraply tesirlere aýtmagy öýlerine makul ülliler. Derediň bilen bildirýän aýyplamasyny biziň delegasiýamyň wekiliýetine, ýa-ni biziň delegasiýamyza diýip psikolog taýdan basyş etmek maksady bilen Türkmenistana degişli bir näçe subyektiv, ýagny objektiv däl subyektiv diýmek çäkli, ýa-ni dogruçul däl, hawa öjüktürji mujabat atmagy we bir taraply tesirler aýtmagy özlerine makul ülliler. Şeýle de ýene bir gynanyrjy hakykat ol hem bu mujabat atmalar we tesirler käbir elektron neşirlerde degişli negativ feodwaşy bilen beýan edildi. Ona bilen bular näme bilen tutýar? Ine şu täjrübe bilmeýän saýtyna hem ine näme bilen Dursultan aktivistimiz var, Dursultan Tarwany var, hak hukuka dayanjatly YouTube kanaly var. Şonda da iýligi derli berilip durulýar. Şuýda edilýän çykyşlar. Ondan hem şu gowda şu Anna Durdy Hacıyew şu maslahatyň dowamynda bir näçe gedek çykyş etdiň, o edin çykyşlary şolaň sahypasynda dene şuýda dur. Görüşüňiz ýaly. Şuýda şu Anna Durdyň edin çykyşlary şu. Bir näçe ýa-ni bilen maslahatyna gatnaşyp, bir näçe maslahat diýmek näme? Şol antan ölçewler diýilýän maslahatyň dowamyny adam hukuklaryna degişli gaty köp meseleler gozgalýar. O boýunça da dürli diňlenişikler geçirilýär. Ondan şoňa özüň öňünden ýazylmasaň, saňa o çykyş etmäge de mümkinçilik beren oklar. Şoň üçin nämeje çykyş etjek adam özü öňünden öýdüni ýazdyr, şo çykyş etjek adamdan sanawyna ýazdyr. Bir näçe öňünden. Inha mysal üçin aýal gyzyň hukumy, çagalan hukumy, ýa raýat jemgyýetindäki adamyň hukunyň gorulşumy bir giden şu temalar boýunça ana şu Ana Durdy Hacıyew men şoňa sawaltyny aýdym gelýär. Şu bir giden temalar boýunça öňünden ýazylyp şolar boýunça da çykyş etdi. Öýde diýen çykyşlarynyň videosyny alyp, ýa-ni saýtlaryna goýdular. Ine şulam, ine bulan şu aýdýanlarda da Aşary İşler Ministrliginiň şu öz beýanatyny bagyşlan. Şol ýa-ni internet ulgamlaryny, elektron ulgamlarda da diýen neşirlerde negativ feodwaşy bilen ne beýan edildi. Tesirler aýtmak öýlerine makul ülliler. Şeýle de ýene bir gynanyrjy hakykat ol hem diýä mujabat atmalar we tesirler diýä käbir elektron neşirlerde degişli negativ feodwaşy bilen ne beýan edildi diýdim. Ondan bilkaslaýyn hakykaty ýoýup ýöneköy etnik, ýa etik bolmaly, etnik tipdir. Ýöneköy etik kadalary äskermeýän häsiýeti eýe bolan bu tekstleriň awtorlarynyň Türkmenistanyna üstünlükli amal aşyrlayan durmuş iqtisadi we demokratik özgörtmeleri, raýatlaryň ýaşaýyş şertleriniň ýokarlandyrylmagyny we olaryň goralygyny ýaşyrynlyksız görmek islemeýänliklerini görkezýärler diýdi. Ondan indi teredin şu zatlara görülmezçiligi diýeni ýaly görkezýär da şu biziňle Nur Muhammed Naýfyň eden tanky edeni şoň bilen baglanyşykly bolan biziň eden çykyşlanmady. Bular hemmetin gödegini tutup oturýarlar da. Şonu ýa-ni bizdäki ötüşleri diýä görülmezçiligi diýen ýaly şonu ýaly häsiýetlendirýärler. Iň soňunda da näme bilen jemleýär? Ýewropada howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasyna gatnaşyjy döwletleriň öňünde durnuklugy we howpsuzlygy berketmek, milli ötüşüň ileri tutulýan uğurlaryny sevitleyin we global meseleleri boýunça duran meseleleriň çäginde şeýle häsiýetli dawaly mujabat atmalar halkara maslahatlaryna düýbünden ýerliksizdir diýip şu Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna bellige diýeni şolar geljekde şoňa ýol bermeň diýilen ýaly ähengde ýazýarlar da şonu. Iň soňunda da ne biz diýämundan beýlägem Türkmenistan ýa üýtüksiz açyk we deň hukukly gepleşikleriň tarapdary bolup diýe geljekde de Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we onuň institutlary bilen raýat jemgyýetiniň ösmegi halkara ülümlerini we kanunyň hökümrawalynynyň prinsiplerine laýyklykda mundan beýläkem hyzmatdaşlygy ösdirmegi gödeginde
gödüňüne tutýar diýär-de. Ine şoň bilen jemleýär bizde ýa barbyr diýe o besiýe guramasy bilen ýa oňuň gatnaşyp bilen dogam eder, näme eder diýe. Şey dip ýöne bular näme diýen gytaklaýyn ýagdaýda şoňa ýol bermeýän şolar ýaglada diýär-de Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna geljekdi. Ýöne ol ýol berermi bermezmi biz o besiýe guramasyndan hem sorap durmalýar. Tebe görüşüňiz ýaly o besiýe de gat gulagasy berseň olar hem videoňa pozdur otýurlar. Ha hem hatda mitingde ýa protest biçaresine de ýol berjekkä bular özlerini tankid etseň o besiýeň özünem. Ýönünde şu taýda men aýratyn belläjek bolýanlarym ine şuňa özi şu daşary işler ministrliginiň şular ýaly beýan etmegi Türkmenistanyň taryhyna bir olal bir kegedek bolup geçen zat. Opozisiýaň bardygy boýuna alynıp, aktivistleň bardygy boýuna alyp, şolaň edýän tankidlerini ýadgarlyp, öňe bir kegedek beýan edildi. Ýa-da hoňda uruna boldy bir kegedek. Ýöne soňky döwürde ine şu birinji gedek täzeden bolýanlar. Şuňa ödem biziň aktivistler biziň adam hukuklaryny goraýjy, ha biziň guramlaryň biziň üstünlügi ýa-da täjül bermedi we anda durdy. Hajiýew daýyň eden işine hem Nur Muhammed Annaýewiň şo soňky görkezip bahsur edip video alyp şolar ýaly konfliktiň güze çykmagyna sebäp bolmagyna da men gaty begen ýan şolara da minnetdarlygym bildirýän sawursyny aýdasym gelýär. Ine şolar ýaly wakalar bolup durmaly adamlar. Bolup durmaly. Näme üçin? Ine şolar ýaly konfliktlerde, jedellerde Türkmenistanyň diktator rejiminiň hakyky poh açylýar, ýüz açylýar. Oňa da ana görýän alada bildirip otýarlar. Şoň üçin şulary şey dip gysa berseň, öýleri ahyr soňy şu näme dip ýagdaý düzelýär. Ine şu raýat jemgyýetiniň batyş etapynda düzelýär ýagdaý. Indi geljekde de şular ýaly ýene batyş edilsin. Geljek maslahatlarda da şular ýaly şulaň aýy açylyp durulsun, ýa-da ýaly jogap talep edilip. Şular ondan ahyr soň mejbur bolýar. Mejbur bolýar. Ýüde garalykdan biýdar bolup ahyr soň düzeltmek bilen bolýar. Ana şoň üçin bir de gerek şol aktivizm diýilýän zat. Şoň üçin şular ýaly ýygnaklarda, duşuklarda batyş görkezmek. Hatda şular ýaly duşuga gelip bilmeýän bolsaň, ýa duşuklara gatnaşdyrmaýan bolsalarym, özüňiz köçäge çykyp, özüňiz ilçanaň ýanyna baryp, konsullugyň ýanyna baryp, garpyşman, daşarakda durup pikiriňizi beýan edip bilýäňiz. Territoriýasyna girmäň daşyna. Şol bolýan ýurduňyzyň ýaşaýan ýurduňyň territoriýasynda kanun berjä edip ruhsat alyp geçir bermeli. Ya öz okuyan ýeriňizde okuwjy aýlaňyzyň ýanyna talep ediň çykyň dene pul geçirilen ok. Talep ediň ajylyp barýar. Hökümete an pul geçirer ýar ediňdi. Bu studentler näme üçin demo otýarsyňyz? Näme üçin demo otýarsyňyz? Ine görýän dine reaksiýa bar. Şo bolan zat üçin şular häzir baryp şu bilen dogun garyndaşlaryny ýygnama da han ýygnachak bolsun. Şu öňküje ok 10 etse artýar ondan. Görüp otýarlar. Şoň üçin gorkmaň, siz näçe gorksaňyz gaýta bular beter bolýar. Emma näçe öz hukugyňyzy talap etseňiz bularyny götüýünjekler başlaýar. Bular hem haýyş edip ýaýaplap başlaýar. O besiýe ýüzlenip başlaýar. Beýtmäň bizi bir maskara etmäň zat diýip. O besiýe de şunu öňüne alyp biljek gumany ýok. O besiýe özü şonu goramaly, adam hukuklaryny. Han şu o besiýe bir boljak bolsun, onda o besiýe özü maskara bolýar. Şoň üçin her bir mümkinçilikden peýdalanyp hereketi güýçlendirmeli. Ine şol ilkinji bir oňuň üstünlikleň birine soňky döwürde gödeýlen. Şondan biz görüp otyrys diýmek netije berýär. Netije berýär. Mundan beýdägam şu batyşy artdyrmak bilen bolmaly. Umuman ine şu gedek gepleşipde ýene nowatdaky gedek men şu illeşlemediň ünsüne ine şu mesele çekjek bolýan. Awa häzir ne şol ýanky söz beren videom görkezjek şol Nur Muhammed Annaýewiň alan videosynyň ikisi tepleşdirilen şo birinjisinde görersiňiz ýanky şol ýaş olan we ýak jik-jiki baýly seýlif diýilýän görersiňiz. Şonda oňa sora berýär, olam tesinji karmany gatşýar. Nur Muhammedden ýanky mihmanhana girýär. Şo taýda şikaýet edýär, onam görersiňiz şikaýet edip durany. Şo ýanky howpsuzlygyny üçin edýän gullugyň wekiline ikinji bölüminde de videoda da siz ýanky tutuş delegasiýany görersiňiz Türkmenistandan gelen, şo taýda ýanky bir ýaşly adam ýöňünden gaçyp barýanlar, ondan iki tane aýal maşgala barýar. Şol indi ýaşly tam şu aýal maşgalalar şu şemşat açajany wa diýilýän.
gibi yerinden hem ses çıkan nädir? Ünserip görün. Ýöne koy tora görýär da. Sizden bäri Türkmenistan'daki ýagdaý gulala bolýar edip görkezmek üçin geldiňizmi? Ha haçan siz Türkmenistan'daki adam köprüniň ýagdaýyny agdajak, boyun aljak diýilen ýa sonra görýär. Öz maşgalaty bilen baglanşykly sonra görýär. Hiç etinden ses çıkan nädir? Kontakta da girmekden gorkýar. Kontakta girmekden. Yok men sizin soraňyza jogap berjek dällimekden gorkýar, şondan gorkýar. Diýmek şolam gadagan edilen bolmaly aşalara. Ondan hem şu ikinci bölümünde de görýäntiňiz, şo taýda ýaşa bolan egni sumkaly izne dolanyp gidýändir, gaçyp. Ana şol baýly teýlif. Şo birinji bölümünde de siz baýly teýlifi görýärsiňiz, ikinjinde de baýly teýlifi görýärsiňiz. Şo izne gidende de ýene şikaýet edýär barban. Bir de video alýar, hamala şo taýda hukuky bolan ýaly. Aw. Ana şoňul hem jemleýät, gepleşigme, odalam aýdyşym ýaly. Bizim kanalymyzda abuna durmadyk bolsaňyz, abuna durun, like basyň. Hemen öz tanış bilişlerinizi bilen paylaşın. Şu günlükçe ünserip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Häzirem şol video geçýär. Meni arşikayet edýän vatandaş. Здравствуйте. Soruňyza jogap berip bilýänmi, gepleşip bilýänmi ildir? Türkmenistanyň delegasiýasy siz? Bizge ýigram zok, bir soraw berýär. Ýaş bir gepleşmäne mümkinçiligiňiz barmy? Yok. Türkmenistanyň delegasiýasynyň adyndan gatnaşan bir ýerleşmede ha. Men video çekýänip, meni arşikayet edip otur. Bäri Ýewropa, Türkmenistan näsaňa diktatorlyk däl. Kamera çekmegem, surat almagam gadaganlar. Awo. Arşikayet edip dur. Salam, Türkmenistan delegasiýasy siz. Goýmusyňyz? Adam hukuklary barada Türkmenistanda näli özgertmeler bar? Aýarlawan bir aýdaýsaňyz. Özüňiz hem şol barada jogap ber. Hem şun jogap bermeýärsiňiz. Owadan sözlemene geldiňizmi? Türkmenistanda bolýan wakalary haçan seni gözüňiz ýumyp gelmek çekiniz. Utanmaýarsyňyzmy özüňiz türkmen bolup, ýene türkmen halkynyň kösenip berenini? Haçan seni türkmen halkyny şeýdip edip ýaşarsyňyz. Siziň hem çağalaňyz şo ýurtda. Jogap beräň birazjyk. Owadan gürlemek bilen bolanok bu zatlar ýaşuly. Ha Türkmenistanyň hakkını, hukukunu gözlemene gelen delegasiya vatandaşlar tanan. Türkmenistanyň halkynyň garşysyna owadan gürlemene geldiler. Dazy Türkmenistanyň hökümetiniň ruhsady bolman gepläýän bilen oklar. Öz erkleri ýoksa ýa-da. Gepläýin da, biratlar. Näme üçin gepläp bilen yok? Meniň maşgalam, çağalarym şo taýda henidem. 3 ýyl bäri görüp bilen mok. Siziň özüňizde de bolsa, göwnüňizde ýakardym şolar ýa-da. Ya o leşekde yüküm yok, yıkıltı havarım yok mu? Siz kösenmeseňiz bolýarmy? Görün vatandaşlar, yüzlerem yok bize seyredip jogap bermene. Seýap diýseň bulan öz kellelerini, akıl beyinleri yok, gepleme ruhsatlary yok, erki yok. Dymyk gedip beriň. Şu baskılayan adalatyňyz bir gün size de gerek bolar. Şo wagt kimden kömek alarkaňyz? Sag bolun. Hormatly watandaşlar, Ada Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Ada Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.